Diýdar Muhammedin mugallimleri, professorlary, klassdaşlar bir gyta çykardylar dinläli. Türkmen Döwlet Binagerlik we Guruluşy Institutynyň professor mugallimlerining adyndan, talip başçylarynyň adyndan, mektep mugallimlerining adyndan, klassdaşlarynyň adyndan gutdaşyklar geldiler şu wagt. Soňra ajaýyp aýdmersalar dowam eder. Ýürüýte dabaral toýmadykda biziň halife başymy Türkmenistanyň atgydan artisti Bahar Hojaýewa ajaýyp aýdan başlanmaşlar. Ýa-da biziň meşhur estrada ýyllarymyň Türkmenistanyň atgydan artisti Rahman Hudaýberdiýew ýürüýte tilçin dowam eder. Ýönelik bilen mugallimleriň adyndan, kursdaşlarynyň, klassdaşlarynyň adyndan toýgutdaşyklar mikrofona gelýärler. Gytgaç toýgutlaryny dinleýär. Al kursdaşlarynyň adyndan kim gutlaýar? Diýdarjan gutly bolsun, toýlamyz bagtly bolun. Goşa gumry ýaly bileje bolun. Bagtyňyz daş ýaryp ýaýrasyn ýyly. Oý tebigat gujak gül berip, gutlasyn aşygyny maşugy bile. Elmydam sevgiňiz sır bolup galsyn. Gözleriňiz ogryň sözleşsin. Aýly gejeler hem parlak ýyldızlar bagtyňyz hakynda sırly sözleşsin. Ömür sürüň, döwran sürüň agdy bir. Hiç gaşyrman bir-birege sylagy. Özümize sizinkidek bagtylar. Diýdarjan, sizi ýüzümize syral bagtly bolun goşalarra. Yattan çıkmasa kulluğun birin, çocuğa dime toy deyip geledi. Şimdi kilo oğul toyuna geledi, bir deyip oldu. O şu ara, adamla aradım, gelinin ayak düştü. Köp sağ olun. Şol kan verdim ýaşyry dämi? Gowşur orumdan ýadyňa çykyp ýedinek dämi? Professor adyndan, mugallimlaryň adyndan ardular dinledik bir ýaşyň ýany bar bilerdiňiz, oňa şeýle mektep mugallimlaryň hem de klassdaşlarynyň adyndan gytgaç toýgutlagy aşna. Diýdarjanyň tynp ýoluşyny bereler, ikinji dedi. Diýdar. Hormat bilen hemmämiz hem şu toýuma gatnaşýar. Men gytgaç aýtjak ýa-ni kurkurlujak. Я единственное тебя знаешь, что жила? Ты долго добивался ее. И я была свидетелем. Это 7 класса продолжалась, эта любовь у тебя, и она реальная была. Я тебе желаю до последнего, до конца, чтобы ваше сердце билось в унисон, чтобы погода сопутствовала вам. Дождь всегда вас остужал, солнце всегда согревало, а ветер всегда шептало про вашу сильную любовь. Долгих лет счастливых, чтобы была у вас футбольная команда и девочки, танцовщицы. Ждем! Diýdar, Lilişkan düýne mutladım, bugün ýene bir gezek. Желаю жить вам в городе любви. Конечно же, на улице Согласия, чтобы окна выходили на проспект Мечты, ведущий только к счастью. 7-nji sınıfta başlan söýüňiz, 107 ýaşyňyzda oturdun, şonda da oturmasyn. Aklyklaryňyzda, çoğuluklaryňyzda dowam etsin. Inni klassdaşlaryňa Klassdaşlarym hem ajaýyp ardular goşulýarlar, dogry dämi? Olanlar gaýlar, berekella. Indi şol tawgadyň bowşury ýaňyz, ýylyna maýdymlar hallar dowam edýär. Diýdar Muhammediň mehriban mugallimlerini, kursdaşlaryny, klassdaşlaryny, garnaşlar doganlar, gaýlar gelýär, dost ýarlar. Hemme jaňady ul hormatlar tanda çagyrýar. Ýürüýte dabaral toýmadyň şoğun aýdymlarynyň başly Türkmenistanyň atgydan artisti Bahar Hojaýewa başlaýar. Ýa-da Türkmenistanyň atgydan artisti Rahman Hudaýberdiýew dowam edýär. Mergecan sağ ol. Mercan. Mercan. Mercan şunu sana tırdaş gelýär, tırdaş diýler. Denini işetmeler, ardyň çağa teretmeli, talança uğrameli. Allahjan öýün bäbejin sesinden doğursun. Her çöpde bir talança bolsun. Şu ýerdene 2 avtobus aýdymçylar otýar. Şonun hemmesi senin hormatyňa
o niyetler, arzular etýärler, hemmesine başlaýar. Didarjan baltymyrsın. Hemmeňe da çağırýar. Başımı katırvattı, ama bulanmadı vattı. Doğacıkça da kırvattı, belki çok çoğdu. Başımı katırvattı. Häzir orada Nur Muhammed Halifan ak pasatyna münasip bolan mehriban şagirdi. Bizim ustad başymyz, meşhur estrada ýyldızymyz, Türkmenistanyň at kılınan artisti Rahman Hudaýberdi şu hünärde dowam edýär. Kurtuluşlar, klasslar, garnaşlar, doganlar, dost diýenler hemmeler şoşup kardynýar. Türkmenistanyň at kılınan artisti Rahman Hudaýberdi.
gelsin. Ovadan aydın kurbanlarım. Maşallah. Ya. Gerekirler ayına. Yayınlarım gelirim, sinsi bağlayırım, boylarım beklerim, ay ay gülüm canım. Yayınlarım gelirim, sinsi bağlayırım,
Başkaydı mukayişte ediyorlar. Tam ediyorlar. Thanks you, canım sağ ol. Fine, yeah. Sağ ol. Ne kadar canım sağ ol. Thanks you, man. Nur Muhammed Halifan AK Patasına münasip olan şairdi. Bizim Ustad başlayma Türkmenistan'ın alt kadanan artisti Rahman Hudaýberdi. Rahman ömrü uzak olsun. Sağ olun. İltek aydın sağlığın aradını kesmekçi değerlik birazcık mihmanlığın aradını hoğluk mızrakları var. Şoň şinem aydın sağlığın kızıklarını kesmeli olduk. Elde şu tayda yürüytü devletli maşgılarını kutlap, Mirediflerde toylanan acayip toy kutlap, arkadalı terdarımızın sayesinde devletli ocakta toylanan acayip toy kutlap, Pakistan İslam Respublikası'ndan mihmanlar katnaşıyalar. Ulu hormat bilen Pakistanlı mihman amanlığımıza
sözü geçiriyat Pakistan'ın mihmanlamızın arzularından soň Gıy tarapdan toymady gutdak gelenler var, goňşular var, karnaşlar var, doganlar, dostýarlar, olara sözü geçirerse ajaýyp aýdymlaram. Bizim ustad başymyz, meşhur estrada ýyldymyz Türkmenistanyň atgydan artisti Hemra Recepowdan haýyş eder. Ýönelik bilen Pakistanly mihmanlar, toýukdaýarlar, hoş gördük. Assalamu alaikum to everyone. We are really thankful to the host for inviting us on this delightful event. We congratulate all of your family members and may Allah bless this couple happy prosperity life. Thank you very much. In gowardylar beyan etdiler. Yine de devam edýär. Köp sağ olun bizi toyumuza çağırın için o yaşlara köp bağıt dileyen olan bağıtlı olmayan isteyen ağzıyır başkaladı. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Siz dogançoğumuzun aydanlarını qaytaladığında o tercüme ettiniz mi? Ya mihmanlan hemmedi düşünýär ha. It's very kind of you. Thank you. Thank you. Thank you. Ömrünüz okuyan canı sağ ol. Elimde ama toyda görüşelim. Elli mehriban gudu garnaşymyz var. Gıy tarapdan gudu yerden gelen mihmanlar. Gelin olun adından toyuklarını dinleyelim. Gıy tarapın vekillerinin adından gudu garnaşyň adından toyukdojoklar bar orada mikrofona gelsinler. Soňra hemme goňşular var. Gowdanyň oglan gaýlardy paýş edýärler. Merjen gelnejemizin dogonlar jigileri, Didarzanyň daýylary, daýdalary, Merjen gelnejemizin mehriban jorolary, hemmeden hormatlaryny tanda çağırlar. Ýürüýte dawaral toýmadyň şanyny biziň meşhur estrada ýyldymyz, ustad başymyz, Türkmenistanyň atgydan artisti Hemra Recepov ajaýyp aýdym tantallaryny ýerine ýetirip berer. Ýöne ilki bilen ul hormat bilen Gıy tarapdan guda ýerden gelen mihmanlarymyzy toy mikrofonuna çağırýatan, Gıy tarapyň wekilleriniň adından toymady gutdajak dogonlarymyz garnaşlar geldiler. Garnaşyga çy iki maşgala. Toyda bara weslap bütün dünýäni maşgaladyr budurmuşda başgala agdy berlik bolsun onuň binýady. Yigidiňem, geliniňem hostary ýagşy umyt edýär ýaşarmyz hakda. Jemlediler garnaşy dostýary, toy güni döwletde artgartaçakda. Gudoçuluk 1000 ýyllykdyr dogonlar, hergit bozulmasyn gudo gatnaşyk. Şeýle kady bile gudo bolanlar bagtly bolsun süýjülükde gatnaşyp, ene şeýle süýjü arzuwlar bilen mehriban gudo garnaşymyzda söze geçirilýär. Han gelin mehriban gudolarymyz ajaýyp arzuwlaryny ýaşamyzda beýan etdiler. Gıy tarapyň wekilleri gudoçuluk 1000 ýylçylyk diýerler, 1000 ýyllyk süýjü gatnaşyklaryny ýetip etdiler. Toýuňyz gutly bolsun, alnyma taçyk boldun. Näme gaçýaňyz? Kadirli toya gelen mihmanlar, kadirli mehriban yaşlar, Didarcan, Leylican, yaşınız uzak bolsun, ağzı bir bolun Allah'can, söyüp hem söylüp yaşan. Diga ağzı birlik bilen yankı hoca ayfın aytmağına göre, diga ağzı birlik bilen ahli tepkitlere yeterdir. Ağzı bir bolun, biriniz kadirlan, hormatlan, söyün, batlı bolun. Köp sağ olun, ömrünüz okuyan canı sağ olsun. Gudolamyzyň adından tergül çemenleri ýadyar, toy sowatlar gowşulýar. Ýaşaň ýalyna bir ýadyar surat etmeňiz haýyş edýär. له şu ýerde Gurulşyk Orta Hüner Okum Mektebiniň mugallimleri var, halk maslahatynyň wekilleri var. Täşi mikrofona gelip dawanan gutdak bermeňiz haýyş edýär. Iň gowardylar olaň adından dinleýälim. Gelin. Didarcan, jigim gutly bolsun. Allahjan elbadamy goşagarran. Ogul toýuňda şunuň ýany halkymyz bilen birlikde gahrman arkadamynyň saýasyny, arkadagy gahrman arkadamynyň saýasyny elbadamy janyň sag bolsun jigim. Bagtlyja bol. Köp sağ olun, ömrünüz okuyan canı sağ olsun. Gowardylar dinledik. Şu arzuwlary Hedret Muhammediň fursaşlaryň goşulýarlar. Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň talipleri hem maňa tanla çağırýar. Mehriban gudo garnaşymy toýgutdylar. Gıy tarapdan gudo ýerden gelen mihmanlarymyzy, Merjen gelnejemizin mehriban jorolary, dogonlary, mehriban goňşularymyz var. Gowdanyň oglanlary gaýlardy paýş edýärler. Ene şu dawaramyzy gutlap, Gurulşyk Orta Hüner Okum Mektebiniň wekilleri, halk maslahatynyň wekilleri arzuwlaryny aýtdylar. Hedretçanyň mehriban dostlary, fursaşlary. Goňşularam ajaýyp arzuwlaryny ýüreklerini wesdiýärler, tanhyna gutlarlar. Türkmenistanyň atgydan artisti biziň ustad başymyz Hemra Recepov şohurnaýlar dowam edýär toňşanyna başna. Didarjan var, goşagar. Goç olan bol. Aýal gydam bol.
Hemen zaten da çağır. Tartışıp göreyim kara gözlerim. Unutma sevgili yarım unutma. Ortayı deli değil kıvırımda. Unutma sevgili yarım unutma. Kare gül bağlayın bağlama. O bağlama, o bağlama. Kabul ettin il barayın yanına. O yanına, o yanına. Dilsiz olup koşul bana bağlama. O bağlama, o bağlama. Güneşin nuruna dönen nur cemal. O nur cemal, o nur cemal. Canıma kadret etmedi, ayrılığa acıdı cana dütledi. Onun yedi geçti. Unutma sevgili yarım unutma. Karagül bağlayın men bağına. O bağına, o bağına. Kabul ettin men barayın yanına. O yanına, o yanına. Dilsiz olup koşup sana bağlama. O bağlama, o bağlama. Güneşin nurundan dönen nur cemal. O nur cemal, o nur cemal. Yorma Karşınatın gül bilen gelir mi kendilerine Yamancı tevaylı bak bağına gelir Gül ketini giyer o gelir benim aybı yok Aybı yok aybı yok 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 aybı yok Aybı yok aybı yok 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 aybı yok Bağlarım bağlanın Kıymetim ayrı yok Bağlarım bağlanın Kıymetim ayrı yok
Elleri kurdu. Hanha geliye yarime, Feret zülfü tarime, Aydan alıp nurune, nurune, nurune. Hanha geliye yarime, Feret zülfü tarime, Aydan alıp nurune. Gelir, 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 gelir söyleyim benim. Ay bölüm sen, men meleğim sen, hem dileğim sen, yar yürüğümün. Ay bölüm sen, men meleğim sen, hem dileğim sen, yar yürüğümün. Bereketler. Toylar oldu. Afiyet olsun. Gidersen bereketler. Toylar oldu. Aslanım.
Yalvar yarın alelene yağlar Ödüm berinanın gileni Kutsan ayda gel yanıma nedim Nedim Ara kırdım Ötür bana Ara kırdım Ötür bana Yaşamız ortada duruyor yerler davaramızın füyücü bir doktoru ağlan ediliyor. Mehriban yaşamız füyücülük tortundan birek hemen öz mehribanına dadırarlar. Sonra yürüytü yaşamızın pek füyüzünün şanına bizim ustad başıyımız. Türkmenistan'ın akkadanın artisti Hemra Recepov acayip füyüge aydımını yerine getirir. Davaramızın füyücü bir doktoru ağlan edilip elbette edil yaşamızda en füyücü ardulamızın yüreklerde kaynap coşuya. Yaşar Bartlı yaşadınlar, ağdı bir ordunlar göreceklerden füyücü unlar ordun. İki tarafa vermedi ama kovunlar bilen füyücü unlar bilen beğenirdiler. Ele şeyle acayip arzular bilen ovadan altın toy mekanından ovadan yaşamada acayip toy soğutları var. Yadigarlık soğudu, şeyle hem füyücülük soğudu. Bunki davaral toymadın şanına mehrivan yaşamada davaral yağdaydı koşurluya. Yanan bellerin şeyali yaşar füyücülük tortunu keserler. Birek hemen öz mehrivanlarına dadırarlar. Sonra yürüyte yaşamadan pek füyüzünün şanına Türkmenistan'ın akkadanın artisti Hemra Recepov acayip füyüge aydımını yerine getirir. Hormatly doğanlar çigiler şu tayin bir boş odolyň haýşe diýä täzir füýjülük tortuy dabaraly ýagdaýda ortaga getirliýär. El şarpyp ýaşamydy gumun gollalyň eýdi adamlar. Dabaramydyň füýjü bir doktoruny bizim ustad tadan alanmady. Atta Gurbaniyadov, Nefes Muhammedow, Anna Ulaqov, Adimgul Babakhanov ajaýyp füýjü tadan bedeýärler. Gel kardeşim benim Asmana kuşum benim Sen yürektaşım benim Ömrüm sana bağlı Gel kardeşim benim Cemile gelecemez. Davaral koymadım şanına. En füýjü arzular beýan edilýär. Cemile gelecemez. Ömrümüzde okudum. Mekanlar yadigarlık soğudu şeylerin füýjülük tortu ortağa getirliýär. Ömrümü sana bağladım gülüm Dünya boşlap baktımı Bolun öyüme gel Baktımı Senne gördüm ediydim Aşık aydar sen benim Ömürlük baktım yar Asmanı kuşum benim Sen yürektaşım benim Ömrüm sana bağladım Gel kardeşim benim Asmanı kuşum benim Gel yürektaşım benim Ömrüm sana bağladım Gel kardeşim benim Hele de ovadan füýjülük tortu getirliýär. Altın toy mekanından en füýjü arzular bilen füýjülük tortu goşurliýar. Ýaşamydyň mehribanlygyny ortaga salýar. Didar Muhammedin mehriban kâdeti, Merjem gelecemiz, mehriban gelecemiz, Cemile gelecemiz, Aýşerin doğanlar çigileri gelin emmäňet.
köýjülük tortup edýärler. Bir fırsatlyk bu dünýäni gülleden gözümde galy elwan bilmeli. Ömür ýatlamadan gidip bilmedim eger köýjek boldum şundan köýmeli. O yaşamadım ama bir açın yürekli duyarlarlar. Didarjan baktun, toylar utlu olsun. Sana bağladım gülüm, dünya kuşlap baktım, bollum mıydı gelir. Baktım, seni gördüm ediydim, aşık aydar sen benim, ömürlük bağladım yar. Asmana kuşum benim, sen yürektaşım benim, ömrüm sana bağladım, gel kardeşim benim. Asmanı kuşum benim, sen yürektaşım benim, ömrüm sana bağladım, gel kardeşim benim. Diýmeli de sen olmadan benim canım. Şun aşıklar pek köýbüýü duymaly. Köýbüýüň zıtdan aşıkların zar. Eger köýjek boldum şundan köýmeli. Türkmenistanyň atlanan artisti Emran Ecepow ýaşamadan pek köýdürüm şanyna. Ajaýyp köýbäýdim dowam edýär. Dawal Khalifa. Yürüyüşün ağırtma canım, sen menin namım varım. Taşlarım yıkıcı tar, elletme yatlara yarım. Yürüyüşün ağırtma canım, sen menin namım varım. Taşlarım yıkıcı tar, elletme yatlara yarım. Semaya meyde, devlerim bala meyde, gurlayda men üçün yarım. Günnitem günümünde, yılgırşın yaşamında, rüya dilayda ben canım. Hakikat diyarım, aldin kıbılsın bu canım. Yürücüm ağırma canım, sen benim namıtım varım. Taşlarım yıkıcı tar, elletme yatlara yarım. Yürüyüşüm ağırma canım, sen benim namıtım varım. Taşlarım yıkıcı tar, elletme yatlara yarım. Mehmanlar, karnaşlar, doğanlar, dost yarlar, kurtaşlar, klaslaşlar, komşu olumlar. Bu da tarafta gelen mehmanlar, dayılar, dayılar, ağalar, ünler. Hem namıda ulu hormatlı efendim sarıyaz. Şohurlu'yu aydınlar kaldır. Davranımızın şanında devam ediyor. Bizim millet tomaşana, boyu uzun, saçları yılır, saçları yılvan boyolu. Kıyma kadın, kaşları yılır, kaşları yılvan boyolu. Kıyma kadın,
toti kuşlu yıllar. Lüpler dağdağına kim delinin var kelimeti dayday yarın bilinin kalem gibi çıdılatlar kaşları gençara bağlarda tüydül barvedeni lüpler dağdağına kim delinin var kelimeti dayday yarın bilinin kalem gibi çıdılatlar kaşları üncü kadar hızlanır dişleri alem gibi çıdılatlar kaşları üncü kadar hızlanır dişleri Hepsi o dişlerden. Aydan şarkı Evlenme tanısarya. Şimdi ay berekella Ega sana da hudaya tanışır Yarım işidir, yedimlik olan beni kallar işidir Akilada mehmeler konuşudur Bener konuşa min cennetin bağına Annedeyin bugün benim yarım işidir Yedimlik olan beni kallar işidir Akilada mehmeler konuşudur Bener konuşa min cennetin bağına Kalem bilen çekilipler kaşları Kadar gülüptür dişleri Bir gören dokuyorum taşları Yavaş yavaş diger yarın binine Yavaş yavaş diger yarın binine Ay berekella Evranı Sağ ol ömrümü okualım. Evranı. Türkmenistan'ın ağızlarına merkez. Evranı yapalım. Güzabadi mauca Güzdeyey metin sana Da kayfana alacak Alacak İşte Hoppa Zadaladı beni Zadaladı beni Hello Zadaladı beni Zadaladı beni Bulaydım hengi Zadaladı beni Zadaladı beni Bulaydım hengi Tantit yarime Gelsin antet yarime Tantit yarime Gelsin antet yarime Sarı Güzabadi mauca Güzdeyey metin sana Da kayfana alacak Sarı Güzabadi mauca Güzdeyey metin sana Da kayfana alacak Zadaladı seni, bulaydım hengi Tantit yarime Gelsin affet yarime Tantit yarime Gelsin affet yarime Sarı Güzabadi mauca
وتدعي sana دخلتنا على جرح توينما إيرك الله هني الدريا دمالي اللي يخرج
öbürüňde koydum. Owada geldi ama Belentden ýanglarsyn. Köp sağ olun. Ne diyeyim ihmallar? Yekezemet Ahmet. Haza yekezemet.